Mehribdan Mesopotamya çenliktaamız şünýene bir kiçiräjik agzor Türkmen alamy Ömrat Gereýin bilimine görä Aşgabatyň goýunda ýerleşýän Änew bölegi gadym Şumer çüý ýazgylaryny ady geçýän Anaw sözüniň hemde Taňryçanyň adynyň bolmagy bilen baglanyşy bilen täsir maglumatlary tarapdan salyp berilýär. Şumerleriň iň ulu taňrysynyň ady Anaw bolup, ol ilkinji parçaga ýazylan destan Gilgameş destanyny Gilgameşiň kakasy ökümine çykyş edýär. Ýazylşygyň hakykatan Anaw diýip ýazylmasy biziň pikirimizi özüne çekdi. Şu taýda altyn nepiden tapylan öküziň kellesi barada gurrum etýär. Bu ýerde şu destany Uruk kendine bir tire ýaşaýar. Baş taňrysy Anaw, onuň ogly Gilgameş adly ogly bardy hemde şol Uruk kendiniň goly Kedir tokoýlugyna Baba adly ajdarha ýaşaýardy. Destanyň riwayaty, mifiki ähen bolsa-da şu günkü biziň professor Mollammamyz Nazarullaýew dagy şoň ödek Nazarullaýew şolar şol destanyň biziň türkmen destanlarymyzyň aňyrsydygyny ilkinji adamzat taryhyny, adamzat hakyny, adamzatyň döreýişi hakyna ýazylan ilkinji parçaga ýazylan destany barada şonu aýtmasy, onuň ýanky mysal üçin Gorkut Ata destanyna epasyny Dipewöz şahasyny mysal alýarda alnamaz Dipewöşün Humbaban keşfine canlandyryp bir näme kentden daşgary bir Kedir tokoýlugyna ýaşaýan Humbaban keşfi barada aýtýar. Şo taýda Humbaba barany ip durmuş. Iň soňunda Gilgameş hem gidenok ýöne bir aýtýar, tokoýda bir döräpdir diýe bir adam bir zat döräpdir diýip habar berýärler bolyn. Gilgameş derhäw alyp gelin diýär, onda olam tüýli, gorkunç diýip aýdýar da şo taýda onu fihişän goýberin diýär, şol diýär. Barıp diýär gözelligi bilen onu alyp gaýdar diýip hakykatdan hem fihişe onu alyp gelýär, ol hakykatdan hem söýýär fihişäni. Şeýdem getirip onu ikide dost bol. İlk uruşýarlar, soň Gilgameş ýeňilýär, kiçirek destanyň mazmuny aýdýana ýeňilýär, soň şonu ikisi bilen dost bolýarlar. Fihişän oňa durmuşa çykarýar. Şeýdem ol Humbaba ýeňmäge diýerler, ikisi onu şo taýda Humbaba ýeňmem gelýärler, ýyly halat edýärler şo zatlardan gelen soňum şo iştar diýip bir ogudan ýarym taňryça denan meni alarsyň diýär Gilgameş, ola men seni aljak diýerler. Onuň şonu iştar kakasyna asmandan kakady gök hüküm edýän taňry şoňa asmandan bir öküz urat diýär. Şolongda ikisiniň hem ýere ýatsyn diýär. Şonu asmandan öküz gelenni diýär. Enkidu süzüp gördü, enkidu serrelik diýene Gilgameş on kellesini çapdy diýär. Ene şo taýda bir näçe pikirler bar. Altyn nepedäki öküz kellesiniň keşfi, şol destanyny çapylan öküziň kellesiniň keşfi. Ondan daşgary elbetde oňla baglanyşykly zadam diýerler, ýagny ikiniň piri ýanky öküz ýer süren soň şo ikinle baglanyşykly zat diýip oňa maglumatlaram bar. Ýöne destany nazariýetden, şol riwayaty nazariýetden alanda hakykatdan hem çapylan kelle kän medeniýetlerde bar. Diňe bir ol Mesopotamyankyda ýa-da türkmen medeniýetine, türkmen taryhynyň medeniýetine däl ol bir köp medeniýetlerde, hindilerde de, gatykän ýerlerde gabat geldim men özüm köp araşdyrdım şo pikirleri, taýhalladym, kitaplary gördüm, bir näçe gazetleri döküşdirip içinden görüşdirip içinden maglumatlar alym şonu. Umuman suratkeşlik sunuwaty bilen köp gyzyklanam soň şo öküz kellesiniň gaty köp ýerlerde gabat gelýänine göz ýetirdim. Şoň bilen baglanyşykly şu altyn nepedäki öküz kellesiniň keşfi edil. Şoň bilen riwayaty nazardan seredemizde biziň özümizde bir hili şo ýanky eposaky kahramançylygy tasdik edýän ýaly bolupdy. Soňra
Gilgamesh şeyle vaka bolya enkidu ölçek bolya onun enkidu Gilgamesh nemetcan bilmän gittiye bir yerde ölümsüzlük otvamışsın niye Gilgamesh'in gecesi gittiye algap Nuh peygamberin yanına var ya diye de şonu Nuh peygamber ölümsüz peygamber salığı veriyor bir ölü deňdi vardır ilan çan vardır onun bir geçi bilsen diye şonun aňyrda bir deňiz var onun şo deňiň içinde düýbünde şol ölümsüzlük otwa diye şeydelikde ol bir näçe kynçylyk görüp Gilgamesh şol desanna barıp şo ölümsüzlük otunu alıp gelýär-de ýola çölüň içinden gelýär şol çöllü ıslaya onun hova petişolya sonra bir kiçiräjik köl bar eken onu şoňa suwa düşmek üçin köle girende de otygyrajykda eşiginiň ýanyna goýýar bolan şonu ýylany şo oty şonu Gilgamesh aglap şol adamzada enki dostuna hiç hili çäre ýokdugyna öljekdigine gynanyp gaty aglaýar onu gelýär ölýär hakykatdan hem direldip bilen ok dostuny ýöne şo dostunyň hatyrasyna da bir näçe şo YouTube'da Gilgamesh destany ýazsaňyz çykar multfilmlerine çen kinolarına çen nädek modernizasiýa bilen bağlanşykly ýanky AI bilen bağlanşykly edilen dataram gatdykan Gilgamesh barada ol görkezip ýa-da kompýuterden surat görkezip oturman geregi ýok. YouTube kanallarda Gilgamesh diýip ýazsaňyz çykar. Şo Gilgamesh destanyna barada maglumat amma destanyň özi amma umuman aýtmak isleýän adam şol destanam hemme destanlaň hatda Gorkut eposynyň görüliň hemmesiniň şol düýbi kökü diýip alnamy çaklaýar. Kän alymlar aýdýar onu başga aşary urtlarlar aýdýar ýöne maksat bu taýda näme de maksat bizi şo sivilizasiýalaryň köküne öwrenmekde. Biziň öz topraklarymyzda ýaşap geçen ya bolup geçen wakalary şo waka bolmasa-da riwayet usuly biziň halkymyzyň bir bilýän zatlaryny ýazyp almak atawaba şol dillen dile geçipdir-de bizde esasan ýazyw medeniýeti bolman şo dillen dile geçenlerden şo zatlary bir birleşdirip bilýän bir öz ruh hadynamy bir ýere toplap nesillerin köp zatlary işlemek gerek şunkun elbetde o barada ýaşlary aýdýar işlemeli okumaly öwrenmeli öz topraklarymyzda ýaşan şahsiýetleri öz topraklarymyzda bolup geçen taryh wakalary deňeşdirip öwrenmeli ne bu zatlar barada gurrun ýok aýdýar edebiýatda da şeýle sanatda da şeýle ýöne esasy maksadymyz ştaýda türkmen topragynyň şu oazisda şu giňişlikde ýaşan Ceyhunla Bahry kadar arasynda ýaşan medeniýetleriň ykbaly barada da gep ana şonu medeniýetleriň ykbaly barada ol kim ýaşap geçenem bolsa ýaşaýşyny dowam etdir bir aňyrsy bärsi ýüdüliň içinde adamlar geçip gitýär ýöne şolar näme medeniýet goýup durana gep ana şonu diýip düşünýär. Şoň üçin hem öz medeniýetimiz öz topraklaryň Ceyhunlaň Bahry kadar arasynyň ondan daşgary inem Baktrya en şeýlelikde Orta Aziýa oň bilen başga-da biziň öz kitaplarymyz daşary ýurtda ýa-da Leningradda, Italiýada, Angliýada köp ýerde kitapxanalarda duran kitaplarymyzy ýanky şo türkmen ýaşlarynyň nirde bolsalarym öz okuwlarynyň daşyndan öz taryhymyzy öwrenmeklerini isleýän arzum şol öz taryhymyzy öwrenmekde öz medeniýetimizi edebiýatymyzy öz folklorymyzy öwrenmesek bize başga hiç kim onu öwrenip bermeýär. Şoň üçin hem näme diýär hudojnik Ayna Nuriýewa folklor ýetse halk gitdiýär diýär-de şoň üçin hem özümizin edebiýatymyzy, halkymyzyň medeniýetini, folkloryny, gadymiyetini, riwayatlarymyzy öwrenip öz durmuşymyza ornaşdyryp onu bir umman ýazyp goýmak, gelecek nesillere bermek üçin, şolary tanışdyrmak üçin türkmen halkynyň aňyrsyna beýik bir medeniýetiň duranyny, beýik bir insaniýet
bir tarihın duranlygyny tuğut etmek üçin ählimizin agdy birlikde işlemämiz gerek.